Inni öýlenmer niýen karara geldim. Sebäbi iki gede öýlendim, ýöne ikisinde de durmuşum bolmady. Ähli jaňyza salam dostlar. Durmuşyny öýlenip yanan oglan öz hakynda aýdyp bermegimi haýyş etdi. Bu oglan kakasy bilen bile iki bolup ýaşaýan ekenler. Men düşünşime göre diňe kakasy hakda aýdanlygy sebäpli ejesi ýokmuka diýip düşündüm. Sebäbi ejesi hakda hiç zat aýtmady. Ýagny diňe kakam bilen ikimiz bile ýaşaýardyk diýip aýtdy da. Kakasy mollum ekeni. Oglanyň özi bolsa guruluşykda işleýär. Kakasy garra pensiýa ýaşy ýetenden soň bu işe gitmän öýde galyp başlaýar. Oglan hemenni ýaşy ýetip bawa kakasy bilen guruluşyp öýlenmek hakynda karara gelýär we şeýdip nesibeligini nesibet çekip ýa-ni oglan toýa öýlenýär garaz. Bularny şeýdip 3 bolup ýaşap başlaýarlar. Biz ýa bagtlydyk diýe, gyýjagada mollu diýe has hem bagtly boldum diýe. Gyýdy 3 aýlyk wagty ýa-ni oglan dost oglanlarynyň biriniň toýa gitdi. Toýa gidip ýerine gelenden soň öýde bilemok näme sebäp bolly, näme üstünde düşünşmelik bolly, ýa-ni oglan bilen gelin düşünşmelik üstünde bular söýüşip gyýgyşyp başlaýarlar. Ýankylar söýüşip durkalar, ýa-ni gyýgyşyp durkalar, gyýdyň ejesi, ýa-ni geliniň ejesi edil şo wagt, ýa-ni bilýän ýalak, öňünden bilýän ýalak, bolmasa aýdylmasa edil şo üstüne nädip jaň etsin diýen pikirde boldum da, geliniň ejesi jaň edýär. Oglan hem edir şo wagt diýe gaharma diýe gyýdyň ejesi bilen niýe geliniň ejesi bilen biraz gödegrak guruluşdum. Ýöne diýe şonu guruluşmalym däl ekenim diýip kelländi aýladym soň diýe. Ýanky geliniň ejesi bilen guruluşyp telefon goýdum diýe, uzak wagt geçmäkä diýe geliniň kakasy geldi diýe, men gyýdym alyp gitjek diýip diýe. Menem ýaşary çykyp guruluşdum diýe, ýaşuly näme bolarny da gyýdyňyzy maňa berdiňiz, bu men gelinim. Men özüm düşünşörn, ýani biziň özümi düşünşmäge maý beriň, goşulmaň diýsemem diýe, ýok, men niýe alyp gitjek diýip diýe, gelinim bilen gyýjagalymy alyp gitdi diýe. Garaz şeýdip diýe 2 ýyllap dowam etdi diýe, ýanky diýe alyp gidenden soň ýyna gelmedi diýe, kakam mart tögürlä diýe gelmedi diýe, men marp ýalbardym gelmedi diýe, 2 ýyldan soň suutlaşyp diýe aýryşdyk diýe. Bolly şeýdip birinji waka durmuşundaky geçýär, ýa-ni oglan ýene işine dowam edýär, kakasy öýde, guruluşyga işe gidýär, gelýär. Günlerde bir gün işine şeýip gidip barýarka, oglanyň klasaşy hem şoň işleýän ýerine işleýän ekeni. Bu oglan öň bilmändir, garadan görüşenler de bir sebäp bolup bular görüşýärler, şeýdip ondan bular bile işe şeýip gatnap başlaýarlar, ondan ýa-ni klasaşmaga sonra beripdirni sen ömrüň ötüýünçe şeýdip ýekejekmi diýipdir. Olam endi men gyýdalmana ýagdaýyma ýok, pul ýagdaýyma öýlenmäne de ýetişik bir höwesem galmady birinji durmuşymdan soň, ýöne belki nesibeligini bardyr, nesibem çekip öýlenir diýip aýdypdyr. Ýani oglanym eger sen garşy bolmasaň, öýlenmek niýetinde ba bolsa, men bir garnaşyma ol hem aýryşyk geldi, şu wagt öýüni otýur. Eger sen görjek diýsen, şonu aljak diýsen, men sana maslahat berjek, gowy ýer diýip aýdypdyr. Bilen men kakam bilen bir maslahatlaşaýyn, kakam näme diýe, ondan bir belli karara gelem soň, sana habar ederim diýip aýtdy. Ve gidýär şeýdip kakasy bilen maslahatlaşypdyr, oglum diýipdir, durmuş senki, ömür senki, eger gowuňa ýarasa, elbetde men garşylygym ýok, sen bagtly bolsaň bolýar maňa diýip ýaşursaýdypdyr. Bu oglan gidýär, ýanky gelini görýär, guruluşýarlar, elbetde gowuňa ýaraýar, şeýdip bu gelini öýüne alyp gaýdýar. Bile ýaşan ömrü ýanky gelin bilen 9 ýyl. Ýanky geliniň hem bir çagagy bar ekeni, gyýjagaty bar ekeni. Bular şeýdip ýene 3 bolup ýaşap başlaýarlar. 9 ýylyň 4 ýyly bile agdy berje hiç ýyl gep gurrunsyz bular ýaşaýarlar. 4-nji ýyly ýanky oglanyň kakasy dünýeden ötdi, aradan çykýar da. 5 ýyl bolanda ýanky gelinin bu oglany men niýe propiska atalýar, ýaşaýan ýerine diýe öýde welaýatdan ekeni, men ýaşaýan ýerine propiska atalyp, şoň üstünde dawa turup başlaýar. Bu oglanym men niýe öňde aýtdylar diýe birinji durmuşymdan soň, şolar ýaly propiska salan bolsaň, jaýyňam elinden alar da aýylşan wagt diýip, aýdan soňra şo diýe men kellämde galy diýe, inni
Gorku badiyada men häzir bundan propiska salaýsam bulam edilşe birинji ýalaga diýip aýryşmaly bolsa, men hem jaýsyz galan özüm daşarda galmaly bolan garaz, özümde de hiç kim ýok, barmana da gapym ýok diýip aýtdy. Garaz bul şeýtýada düşündirjek bolýar ýok düşünşenoklar. Ýa-ni 5-nji ýyldan 9-njy ýyla çen, ýagny 4 ýyllap bolýarda. Şoň üstünde dawa gidýär. Ýagny bu gelin gelýär, awa dawalaşýarlar biraz bolýar, ýa-ni ýene öýüne gidýär. Oglanyň näme kakasa ýok, baryp tögürle uratmany özü gitýär ýygynyň. Bolýar gel alkaýda ýene de söýüşýärler. Umuman şol 9 ýylyň 5 ýylyny şeýdik geçýärdi. Soňky diýär 2 saparda gidenne diýär öýden niýe goşlar äkidip başlatdy. Ýagny öz öýlerini bu ýaşap ýören ýerindäki öýünden aňryk atasy öýüne goşlar äkidip başlatdy diýär. Soňky sapar gidenne diýär boldy diýär aýtdym diýär meni sen ýygyňdan barjak gel. Awa senem gelip oturma. Meni aran üzjek sen bilen nipde şeýdip buň bilenem diýär aram üzdim diýär. 2 durmuşum diye kurdum diye da birincisi bolmot diye ikinci olur diye pikir ettim, ikinci hemen bolmot diye. Şey dip yani mena diye öýlenmäni diye howusmy malumat diye awa öýlenöýün nisem ya bir gyýyz öýlenöýün nisem oňa menne diýeni haraja adam galmady garaz güýjmem ýok diye da şey dip diye durmuşumdan ya men ya bir hilek diye soğuşdum diye da indi kakama metirdim ondan olar gelinler bilenem bular ýalyk birinji durmuşum, ikinji durmuşum, bular ýalyk boldy diýe gyýjagadym bilenem görüşip bilemok diýip öz bolan durmuşundaky wakatyny aýdyp berdi dostlar. Elbetde her kimiň durmuşy, her hilek bir çağa wagtymyz arzu edýärse, ulolsam menne şular ýalyk bolsa, ýagny men geldim şular ýalyk bolsa, ýa men ýollaşym şular ýalyk bolsa, ýagny çağa çyklam bolsa, şoňa meňdeş gow arzuwlar edýärse, ýöne gynansak da biziň arzuwlarymyzy durmuş käwa tersine urýar. Köp adam elbetde bagtly bolýar, durmuşy birinji durmuşuna bagtly bolup gitýänler bar. Köp adamda ikinji durmuşuna duşup bagtly bolýanlar bar. Ol aýylyşmak diýmek gene de aýtýanlar ol adamyň maňlaýyna ýazylan bolsa, nesibede ba bolsa, aýylyşmak diýmek ol adamlarda bolýan zat. Bolly oňuşmadylar, awa näme dowam edip bolany, awa gowy ferimiz öz ýolumyzda gidäýlip aýryşyp bilýärler. Ýöne aýryşan oglan bolsun, gyýyz bolsun, ikinji sapar durmuş gurup bilenok ýa durmuş gurup bilmez diýen manyny aňladanok. Şolar ýalyk ýagdaýlarda köp adamlarda ýene de ters düşünje bolýar. Neşolar ýalyk bolan wakalardan aýdyp berdiler dostlar, ähli jaňyzyň janyňyz sag bolsun, saglykda görüşelim, sag bolun.